Türkmenistana yol hereketiniň howpsuzlygynyň bir aýlygy dowam edýän mahaly ýurdun günbatar sebäplerini aýal sürüjiler polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleri tarapyndan nişana alynýar. Polisiýa işgärleri aýal sürüjiler esasan daş keşfine görä saklap duýduruş berýär ýa-da daş keşfi döwletiň kesgitlen standartlaryna gabat gelmeýän aýallaryň sürüjilik şahadatnamalaryny ellerinden alýar. Avtomobil ulygyny dolandyrýan aýal sürüjiniň daş keşfi beýleki erkek sürüjileriň ünsüni çekmez ýaly ülüňde bolmaly. Diýip ýaňy ýakyna polisiýa tarapyndan ýol üstüne saklanan orta ýaşlaryna almagul gelince polisiýa işgäriniň öýdüň aýdan belliklerini getirýär. Balkan welaýatynyň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan 45 ýaşly almagul we başga-da bir näçe aýal sürüjiler polisiýanyň öýdlerini ýekirmeklerini gender kemsitmesi hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistana 1-nji sentýabr 30-njy sentýabr aralygyna ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy şygarasyna bir aýlyk geçirilýär. Köçe ýol hereketiniň howpsuzlygy babatda habarlylyk kampaniýalaryna türlerini gaýdylýan çäreler köprenç polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleriniň köçelerde sürüjileri esasy nişana almalary bilen ýatda galýar. Aýal sürüjiler polisiýanyň howpsuzlyk bir aýlyga atlandyrýan kampaniýalarynyň pidasy bolýar. Türkmenistanyň köçe ýol bir aýlygynyň beýleki wagtlarda hem aýal sürüjiler köprenç gysylyp gelinýär. Ýönedigini bir sürüji aýallarda elem daş keşfi ýerli ülüňlere laýyk hasaplanmaýan zenanlarym hususan soňky bir näçe ýyl bar bir gödäwçilige sebäp edilýärler. Ýaňy ýakyna polisiýa tarapyndan saklanyp sürüjilik şahadatnamalaryny elinden alınan almagul öz tejribesini paylaşýar. Yol polisiýasy maňa siz saçyňyzy ýygnaman awtolog dolandyrýarsyňyz. Bu yol ulug hadisalaryna sebäp bolýar. Sizin emeli dırnaklaryňyz hem bar. Bu ulogyň rulyny tutanyňyzda kadaly dolandyrmagy kynlaşdyrýar. Siz ökçesi belend ayakkap giyipsiňiz diýen bahanalar bilen sürüjilik şahadatnamamy elimden aldy. Diýip Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrabyna ulug dolandyrýan mahaly ýol polisiýasy tarapyndan saklanan almagul Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sürüji dinanlar häkimetleri gender kemsitmelerini baş goşmakda aýyplap öz nägileliklerini bildirýärler. Almagul polisiýa işgärine aýdan sözlerini ýatlaýar. Özüniň diňe köçe ýol hereketiniň düzgünligini bozan halatyny polisiýa tarapyndan saklanyp bilinjekdigini aýdýar. Ýöne orta ýaşly dinanyň polisiýanyň öňünde özüni aklamak synanşyklary netije bermeýär. Meniň daş keşpim bilen näme işiňiz bar? Sizin beýle diýme hakyňyz ýok. Siz meni diňe ýol hereketiniň düzgünlerini bozan halatymda saklama hakyňyz bar. Men hiç hili düzgünü bozmadym. Diýip zenan maşgala polisiýa işgärine ýüzlenipdir. Muňa garamazdan polisiýa işgäri almaguly jerime ýazyp protokol doldurypdyr. Türkmenistanyň aýal gyzlaryň daş keşfi hälişini gödäwçilik astyna saklanylýar. Şeýle-de olaryň awtomobil ulogyny dolandyrmak hukuklary wagtyl çäklendirilýär. Mundan odal zenanlar sürüjilik şahadatnamalaryny almakda durly kynçylyklara sebäp bar edildiler. Türkmen häkimetleri döwlet edara kärhanalaryny mundan odal aýal gyzlar bilen geçiren duşuklaryny aýallary emeli dyrnaklaryň, emeli kirpikleriň, botoks we beýleki gözellik proseduralarynyň qadağan edilmegini milli däp desturlary ýa çykmak tagallary bilen düşündirdiler. Şeýle-de mundan odal bir türkmen resmi saýallary käbir kosmetik serişdeleriniň qadağan edilmegini sanitariýa talaplary bilen düşündirmäge çalışdy. Azatlyk radiosy polisiýa işgärleriniň aýal sürüjilerini nişana almagy bilen bagly hadisalar boýunça polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenabatda Garasyzlyk bayramyna gabat ulansa berilmeli jaýlaryň entek dolu taýýar däldigi. Ýöne onda-da döwlet telewizionynyň bu wagtda ýasamy, galp reportajlary ýazgy edýändigi bellenilýär. Sol bir wagtda jaýlar üçin öňünden tölegi geçiren raýatlar sertnamada göz öňünde tutulan sertleriň dolu bir jaý edilmeýändigini aýdýarlar. 27-nji sentýabrda bellenilýek Garasyzlygyň 32-nji ýyl dönümine gabat Lewap welaýatynyň merkezi şäherinde 42 otogly 10 sany jaýy ulanysy bermek göz öňünde tutulýar. Emma habarçymyz Türkmenabadyň demir beton zawody tarapyndan bina edilen bu jaýlaryň aglabatynyň diňe daşynyň taýýardygyny, içiniň otoglarynyň köpsinde entegem guruluş işleriniň dowam etdirilýändigini anyklady. Ol döwlet telewizionynyň hamaly bu jaýlar dolu ulanysy berilen ýaly öňünden ýasama video reportajlary ýazgy edýändigini hem belledi. Video üçin jaýyň diňe ikotony awatlaýarlar we bezeýärler. Ýöne içiniň mebellerini jaý eýesiniň özüne satyn aldyrýarlar. Bolmasa şertnamada öý goşunyň dolu üpçün ediljekdigi aýdylýar. 4 otogly bir jaýyň esasy mebellerini satyn almak üçin bankdan 60 000 manat karz almaly boldum. Diýip mundan 2 ýyl ozal jaýyň guruluşy ýaňy başlanan wagtda 600 000 manat möçberinde dolu tölegi geçiren ýasaýjy gurrun berdi. Ol özü ýaly beýleki bir näçe ýasaýjy bilen
üpsün edilmeli öý gusları wagtynda arz şikayet etmäge finansandyklaryny, emma resmiýetiň razy bolmasaňyz başga haridar taparys diýip jogap gaýtarandyklaryny we geçiren tölegleriniň hasabyna vilayatyň beýleki çetki taraplaryndan jaý bermegi teklip edendiklerini belledi. Arzyňy eşitdirjek gumanyň barmy? Olaryň şertlerine, haýwatlaryna boyun bolmaly bolýar. Üstesine de video ýazgy edenlerini jaýlary prezidentiň sowgat diýip taryplaýarlar. Dolu tölegini eden jaýlarymyz nädip birden-kä sowgat bolýar? Diýip habarçymyzyň söhbetdesi nägileligini bildirdi. Azatlyk beýan edilen bu ýagdaýlar boýunça Türkmenabadyň häkimliginden we binalaryň gurulşygyny alyp barýan Türkmenabadyň demir beton zawodundan kommentariýa alyp bilmedi. Döwlet statistikalary ýurdun ýasaýyş jaý gorlary boýunça hakyky sanlary äsgär etmeýär. Türkmenistanda ilatyň ýasaýyş jaý meselesi köp ýyllyklaryň dowamında ýiti problema bolmagynda galýar. Soňky birnäçe 10 ýyllygyň dowamında Aşgabatyň iň gelim gidimli bazarlarynyň biri bolan Teke bazarynda şu günler aljylaryň sany göz görtele azaldy. Telekeçiler munyň sebäbini ykdysady kynçylyklaryň arasynda ilatyň satyn aljylyk ukybynyň pese gaçmagy bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji sentýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Aşgabatyň alyjylar tarapyndan iň meşhur bazarlarynyň biri bolan Teke bazary häzirki wagtda adamlaryň ören terek barýan ýerine öwrüldi. Öňler öýlen saat 12 töwereginde bazaryň içi adamdan hyryndyqyn dolu bolýardy. Häzirki wagtda bazaryň içi tas boşap dur. Diýip habarçymyz aýtdy. Bazara aýlanyp gören habarçymyzyň sözlerine görä bazaryň onlarça söwda tekçesinden düzülen 5den gowrak uzyn hatarlarynyň her birinde iň köp 3 ýa-da 4 aljyny görse bolýar. Hatarlaryň käbirinde bolsa asla aljy göze ilmeýär. Şeýle-de aljylaryň tas ýoklugy we söwdanyň hem tas ýöremeýändigi sebäpli satyjylaryň birek bilen gurrunde şolýan pursatlaryny synlasa bolýar. Azatlyk esasan azyk önümleri satylýan bazarda ilatyň satyn aljylyk ukybynyň pese gaçmagy we onuň sebäpleri barada bazar administrasiýasyndan yerli söwda resmiýetlerinden kommentari alyp bilmedi. Ýöne satyjylaryň we telekeçileriň ençemesi munyň sebäbini ykdysady kynçylyklaryň, giň-ýaýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň ýygy-ýygydan gymmatlamagynyň arasynda ilatyň güzeran eklenjiniň yaramazlaşmagy we satyn aljylyk ukybynyň pese gaçmagy bilen düşündirýärler. Her aýyň başynda ýagny raýatlaryň zähmet we pensiýa haklaryny seýle-de döwlet kömek pullaryny alýan wagtynda söwda bir näme ganymat bolýar. Ýöne bu ýagdaý köpünden 4-5 gün dowam edýär. Sondan soňra alyjylaryň sany ýene göz görtüle azalyp başlaýar. Bazara gelýän adamlar az haritlarynyň narhyny soraýarlar. Ýöne olardan satyn alman geçip gidýärler. Satyjylaryň köpüsi olary "Gel, alsaň oňşup bereýin" diýip seslenýär. Ýöne potensial alyjy pulum az diýip ýöremek bilen bolýar. Diýip bazardaky telekeçileriň biri gurrun berdi. Habarçymyz söwdanyň pesligi sebäpli köp telekeçiniň söwda tekçesiniň kärendesini goýup bolsun edip öz telekeçilik işini besedýändigini hem belleýär. Muňa boş duran söwda tekçeleri hem şaýatlyk edýär. Bazaryň dürli böleginde söwda tekçeleriniň onlarçasynyň boşap durandygyny, olaryň hiç kim tarapyndan kärendesine alynmandygyny görse bolýar diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyň ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylary bazarlarda aljylaryň göz görtele azalýandygy barada soňky 3 ýyl çemesi wagt bäri habar berip gelýärler. Ýöne olar soňky 6 aý gowrak wagt bäri ýagdaýyň hasta yaramazlaşandygyny aýdýarlar.